köýnekde şu gün wytçkany nähili alýanyny görkezjek. Ondan birinji şu egninden nähili düşýär. Ine açylyş 7 santimetr. Ýanynda öňünden 3, egninden näçe düşýän? Öňünden 3, arkadanam 2, ýanynda şeýle obişni köýnekde öňünden 4, arkadanam 3 düşýän. Indi ýanynda 3 düşdüm. E, wytçkany alýas. Wytçkada genjem açyk daýawrak 32 santimetr. Egninden aşak 32. 30 bulam 2. Ine, bulam wytçka. Eginden aşak witiçkaň başlaýan ýeri. Indi witiçkaň aralygy 22, ýarsy 11. Mundan aşak 1,5 santimetr, ýokarygam 1,5 santimetr. Ýanynda witiçkany şeýdip alýar. Eginden düşýän egin ýanynda 3, arkada 2. Abişni köýnekde öňünden 4, arkadan 3. Ondan arkasyna da şeýdip geçirýär. Witiçkan şeýdip çykalaýyn.